12 avgustda marada yüzlerce adam häkimetlerin pul naklaşdyrmak boýunça giriden Nowatdaky çäklendirme düzgünlerine närazilik bildirip, şäheriň merkezi köçeleriniň birini baglady we Sewite gelen polisiýa işgärleri bilen çaknyşdy. Bu barada ýagdaýlary ýakyndan öwrenen Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň biri 13 avgustda gurrun berdi. Çarşynda onu öýlen saat 13:00 töwereginden soň Mariýanyň Senagat we Daýhan banklarynyň işgärleri kartlaryndaky pullaryny naklaşdyrmak üçin Nowata duran yüzlerçe adamyň öňüne çykyp, mundan beýlek beýleki traplardan gelen ýaşaýjylaryň diňe tewitlerindäki degişli banklarynyň pullaryny alyp biljekliklerini yglan etdiler. Bellesek vilayetleriň etrapdyr şäherlerinde bankomatlarda pullaryň ýoklugy sebäpli ol ýerleriň ýaşaýjylary pullaryny naklaşdyrmak umydy bilen 10 kilometr ýol söküp Sewitiň administrativ merkezlerine gelýärler. Azatlyň habarçysy bank işgärleriniň bildirişinden soň ençeme günnäp Nowatda garaşyp duran adamlaryň arasynda gahar gazaply, nägilelikli çykyşlaryň esidilip başlanandygyny aýtdy. Mundan soň yüzlerçe adam şäheriň merkezi Molonepet köçesini baglap, pul naklaşdyrmakdaky meseleler çözülmese, Sewiti terk etmejekliklerini aýtdylar. İlki bilen ayal gelinler çykdy, soňu bilen de olaryň ýzyňda erkekler hem durdy. Protestçilaryň käbir köçäniň üstünde oturdy diýip aýtlandyrylmasydygyny soran habarçymyz wakalaryň ertesi güni gurrun berdi. Protestde çykan adamlar özleriniň kanuny däkme taklaryny almak üçin ençeme günnäp bankomatlaryň öňünde garaşmaly bolýandyklaryny, özleriniň öýtüt adamlary öwrülendiklerini hem gyýyrdylar diýip habarçy aýtdy. Protest başlanaly wäri bir saatçymyz wagt geçenden soň Sewite resmiler we hukuk güýçleri gelip adamlary dargamaga çağırdylar. Şeýle de jenaýat işleriniň gozgulmagy, iş ýerlerinden kowulmagy bilen gorkuzyp olara haýwadatdylar. Adamlar ýa-da tesmedi, olar haklarynyň berilmegini gyýgyryp talap etdiler diýip habarçy belledi. Mundan soňra hukuk güýçleri ýygnanan adamlaryň arasyndan bir näçe erkek kişini elinden çekip zor bilen polisiýanyň ulagyna mindirjek bolup durlar. Muňa jogap edip protest çäresine gatnaşan başga-da ençeme erkek kişi polisiýa bilen ýakylaşdy. Güýç gullukları bu adamlary tutsak etdiler diýip habarçymyz aýtdy. Munyň izi bilen Sewite gelen resmiler banklardan her kimiň etrawyna laýyklykda pul naklaşdyrmak düzgüniniň ýokardan gelendigini, adamlaryň muny üýtgedip bilmejekliklerini öňe sürdiler. Resmiler we hukuk işgärleri protestçilere garşy jenaýat işlerini gozamak haýwatlaryny hem tekrarladylar. Adamlar durmagynda hiç kili peýdanyň ýokdugyny aýdyp, lap keç bolup öýlerini aýtdylar diýip habarçymyz gurrun berdi. Mariýanyň häkimliginden we degişli polisiýa idaralarynyň bu barada häzirlikçe maglumat almak başartmady. Türkmen resmileri we mediasy mardaky protest çäresi barada hem maglumat bermeýärler. Habarçymyz 13 avgustda saat 6-da banklaryň öňünde eýýän köp sanly polisiýa işgäriniň durandygyny we pullaryny naklaşdyrmak üçin gelen raýatlara gözegçilik edýändiklerini aýtdy. Ol bankomatlaryň öňündäki adamlaryň hem öňkülere garaňda azylandygyny sözüne goşdy. Şol bir wagtda wakanyň ýüze çykan güni prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň Nowatdaky mejlisini geçirdi. TDH-nyň maglumatyna görä, onda şu ýylyň 7 aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerini hem de ýurtda howpsuzlygy we paraxçylygy üçin etmek meselelerine garalypdyr. Bu meclisiň mardaky protestler bilen bagly geçirilmändigini, şeýle de onda bu wakanyň maslahat edilip edilmändigini anyklamak başartmady. Azatlyk radiosynyň ozaldy habar berýäli, Mary vilayatyndaky bankomatlarda naqd ýetmezçiligi bilen bagly uly nowatlar eksilmeýän mahaly yerli banklaryň käbir şäher, käbir etrap ýaşaýjylar üçin hyzmat edip başlady. Türkmenistanda 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Türkmen häkimetleri ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar, bankomatlaryň öňündäki nowatlar we munyň bilen bagly ýylatyň 100% bolan kynçylyklary barada açaçan çykyş etmeýär. Türkmen hökümeti ýurtda COVID-19 ýokuşan näsagyň ýokdugyny aýdyp gelýän mahaly Lewap vilayatynyň ýokanç keseller hasahanasyna koronavirus alamatlary bilen ýerleşdirilýän näsaglar köpelýär. Aşgabatyň ýokary okuwjaýlarynda okumaga gitjek studentlerde COVID-19 barlygy geçirilýär. Lewapyň migrasiýa gullugy çagasy daşary ýurtlarda okuwny tamamlan enatalara jaň edip olaryň Türkmenistana getiriljekdigini duýdurýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap
Lewapdan habar berýär. Ýagdaý ýene-de erwetleşdi. Covid-19 ýokuşanlaryň sany köpelýär. 11-nji awgustda ýerden Covid-19 barlaglarynyň netijesi pozitiv çykan 5 student ýokunç keseller hasahanasyna yerleşdirildi. 12-nji awgustda gündüzi ýene-de 8 studenti şol güni giýje başga-da 1 studenti getirdiler diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 13-nji awgustda gurrun berdi. Onuň sözüne görä olar 3-nji 4-nji kursda okuyan studentler bolup, olaryň arasynda gyýdylar we oglanlar bar. Olara Covid-19 virusynyň ýokuşandygy Aşgabatyň ýokary jaýlarynda okuyan ýa-da şu ýyl okuwa giren Lewaply studentlerde geçirilýän barlaglarda anyklandy. Türkmenabad şäheriniň 2 mektebinde Aşgabada okuwa gitmeli studentlerde barlyg geçirilýär. Olar 22-nji 23-nji mekteplerde analizleri tawşyryp soňra şol ýerde karantin astynda testiň jogabyna garaşýarlar. 3-4 günüň dowamında testiň jogaby belli bolýar. Barlyg netijesi pozitiv bolan studenti tiz kömek ulagynda vilayatyň ýokunç keseller hasahanasyna iýerýärler. Olara polisiýa tarapyndan gözegçilik edilýär diýip Lewaply studentleriň enatalarynyň we saglyk işgärleriniň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy bellidi. Habarçy häzirki güneçenlik Covid-19 barlaglarynyň netijesi pozitiv bolan studentleriň jem sanynyň 16 aý ýetendigini aýdyp, entek barlaglardan geçmedik studentleriň sanynyň has köpdigini hem bellidi. Habarçynyň sözlerine görä Covid-19 barlagyndan geçmekden ýüze gören studentler ýa-da abiturientler Aşgabada okumaga goý berilmeýär. Habarçy vilayatda Covid-19 ýa-da onuň alamatlary bilen keselleýänleriň köpelýändigi sebäpli şäheriň köp uğurly hasahanasyny karantinden çykarmak planlarynyň goý bolsun edilendigini hem aýtdy. 10-njy awgustda keselhananyň ýolbaşçylary öz saglyk işgärlerini 15-nji awgustdan başlap hasahananyň öňküsýaly özüne değişli näsaglary kabul etjekdigini aýdypdyr. Ýöne soňra Covid-19 näsaglarynyň köpelip başlandygy sebäpli köp uğurly hasahananyň ýene-de karantin bolmagyna galýandygy aýdylypdyr diýip bu keselhananyň bir näçe işgäri bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Ýatlasak 24-nji iýulda Adatlygyň habarçysy Türkmenabaddaky köp uğurly hasahanyň karantina ýapylandygyny habar beripdi. Lewapda Türkmenistanyň ýokary jaýlarynda okuyan studentlerde Covid-19 barlaglary geçirilýän mahaly okuwyny tamamlan daşary ýurtlardaky türkmen studentleriniň enatalaryna çağalarynyň ýurda getiriljekdigi duýdurulýar. Migrasiýa gullugynyň işgärleri daşary ýurtlaryň ýokary jaýlarynda okuwyny tamamlan studentleriň öýlerine jaň edipdirler. Olar enatalardan "Siziň çağaňyz okuwy tamamlap daşary ýurtda näme edip ýör, işleýärmi?" diýip sorapdyrlar. Şeýle-de olar 1-nji sentýabrdan olaryň Türkmenistana getirilip başlanjakdygyny aýdypdyrlar. Olar enatalara "Çağalaryňyz muňa taýýarlansyn hem" diýipdirler diýip habarçy enatalara salgylanyp gurrun berdi. Bu habarlaryň arasynda Lewap vilayatynyň dermanhanalarynda medisina maskalarynyň ýetmezçiligi saklanyp galýar. Habarçy käbir dermanhanalaryň gyt maskalary ýaşaýjylara satman, diňe polisiýa işgärlerine satýandygyny aýdýar. Dermanhanalarda hemme adamlar medisina maskasyny soraýar. Dermanhana işgäri onuň ýokdugyny aýdýar. Ýöne polisiýa işgäri gelip maska barmy diýip soranda dermanhana işgäri bir paket maskany çykaryp berdi. Hemmeler gaharlandy. Adamlar näme üçin polisiýa işgärine maska barda, bize ýok, biz adam dälmi diýip sorady. Dermanhanaçy olar öňünden buýurdular we pul geçirdiler diýip jogap berdi diýip habarçy şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berdi. Bu aralykda habarçy 13-nji awgustda daňdan saat 4-de Stambuldan Il-76 kysymly ýük uçarynyň Türkmenabadyň aeroportuna gonandygyny hem aýtdy. 11 adamlyk ekipaj agdasy bolan uçarda derman serişdeler bar diýip habarçy saglyk işgärleriniň bir näçesine salgylanyp aýtdy. Adatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Lewap vilayat häkimliginden we saglygy goraýyş bölümünden şeýle-de agdalýan keselhanalardan kommentari alyp bilmedi. Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda Covid-19 alamatlary bilen keselleýänleriň köpelýändigine we maska giýmek boýunça girdilen talaba garamazdan dermanhanalarda adaty sowuklama üçin dermanlaryň hemde medisina maskalarynyň tapdyrmaýandygyny habar berip gelýärler. Munyň bilen bir wagtda maskalaryň we dermanlaryň bahalary gymmatlaýar. 12-nji awgustda bayramalda habarçymyz şäherde maska üçin zerur bolan rezinleriň bahasynyň 1 manatdan 6 manada, hasalaryň bahasynyň 3 manat
manatdan 10 manada götürülendigini habar berdi. Türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19 bilen kesellenlerin resmi taýdan hasaba alınmandygyny tekrarlap gelýärler. Türkmenistanly enatalar ýurtda 2 hadisesi hem resmi taýdan tasdiklanmadyk koronavirus aladalar bilen baglykda täze okuw ýylynyň öňüne kyn seçkiniň öňüne gardylar. 1 sentýabrda çağalary okuwa iýermelimi ýa-da ýok. Ýöne tejribeden çen tutulsa bu mesele olardan sorulmaz. Sebäbi ýurtda her ýyl 1-nji klasa baranlara mut kompýuter berilýänligi aýdylsa da Türkmenistanyň sapaklary uzak aralykdan geçirmek, çağalary öýüne gotmak mümkinçiligi ýeterlik bolmandylar. Şu aralykda Türkmen mediýasy okuw egin başlarynyň we esbaplarynyň satylyp başlananyny, ýurt boýunça 400-den gowrak mektep bazarnyň we göçme söwdan okudynyň raýatlara hyzmat edýänligini habar berdi. Emma muňa garamazdan mektep bazarlarynyň alyjysy tas ýok diýen ýaly adamlar çağalarynyň okuw esbaplaryny almagy näme üçindir howlukmaýarlar. Şol wagtda Azatlyk radiosynyň Lewapda habarçysynyň maglumatyna görä, Tewtiň bilim edaralary mekteplerde okuwyň başlanmagyna taýýarlyk görýärler. Bilim müdürligi etraplardaky mektep direktorlaryna çağalaryň ýanyna şahsy derman utusynyň bolmagyny üpçün etmek tawsyrygyny berdi. Bu tawsyryk mektepleriň 1 sentýabrdan çağalary kabul etmek ähtimallygynyň ýokardygyny aňladýar. 1 sentýabrda mekteplerde okuwyň başlanmagy mümkin. Çağalaryň öz ýanlaryna şahsy derman utusynyň bolmagy talap edilýär. Ol utularda 5 tane ýüz maskasy, ýod, 4 tane revinellik, 2 tane pürkülýän spirtli antiseptik, 1 oksalin gel bolmaly habarçy bilim resmiýetine salgylanyp aýtdy. Bu çağalary mektepde okuyan enatalaryň her çağas üçin goşmaça 200 manat çykdazy etmeli boljakdygyny görkezýär diýip adyny aýtmalygy soran resmi mektebiň bu harajatlary çekmek mümkinçiliginiň bolmajakdygyny öýdirdi. Şeýle dol mekteplerde okuwyň başlanyp başlanmajakdygy baradaky anyk maglumatyň 20 awgustda belli ediljekdigini sözüne goşdy. Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen enatalaryň köpüsi sentýabrda çağalaryny mektebi ýörmek islemýär. Özleri gurrunçylykda muňa keskin garşy çykýan enatalar hem azalip habarçy aýtdy. Adamlar häzirki ýagdaýda çağany mektebi ýörmek onuň jan saglygyny töwekkülligi salmak bolar diýip hasaplaýar. Ikinji tarapdan çağalar mektebe gatnasa köpçülükde bolsa gartaşan adamlary öýden çykarman saklanyňdan peýda bolmaz. Çağalaryň virus taşaýja öwrülmegi mümkinliğin pikir hem bar. Bu ýagdaýda döwletiň hiç bir töwekküllik etmäge haky ýok. Sebäbi bilim sowgatly lukmanlaryň hem ençemesi öz ýakyn garyndaşlaryna virus ýokuşmagyna sebäp boldy diýip anonimlik şertine gurlaşan Faraply ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine görä, Farapda, Türkmen awatda öz ýakynlaryna virus ýokuşturup, olaryň ölümine sebäp bolan lukmanlar onlarça. Azatlyk radiosy bu maglumaty başga garaşsyz çeşmeler arkaly tasdiklap bilmedi. Häkimetler ýurtda köpelen gaýdylýan ölüm hadiselerini hiç bir düşünürüş bermeýärler. Bütün dünýä bankynyň awgustyň başynda çap eden beýanatyna aýdylmagyna görä, koronavirus pandemiýasy Merkez Aziýa ýurtlaryny bilime, adam kapitalynyň hiline we durmuş ykdysady ösüşiniň derejesine uzak wagtlyk negativ täsir ýetirer. Hasaplamalara berilýän bahalara laýyklykda bu tewtiň ýurtlaryny şol sany Türkmenistanyny ýaşlar umumy ilatyň ýarsyny düýýär we ýetginjekleriň arasynda sowgatsyzlygyň derejesi ýokarlanýar. Okumak, ýazmak we hasaplamak enliklerini jemgyýetçilik durmuşyna netijeli gatnaşmakda ýeterlik ulanyp bilmeýän okuwçylaryň sany köpelýär. Pandemiya başlanmadan öň hem bu sebäp bilim garyplygyny ýeňip geçmek, pes girdezil maşgallaryň okuwçylaryna deň mümkinçilik töretmek we integrasiýany ösdürmek ýaly kynçylyklar bilen ýüzüňiz bolýardy. Bütün dünýä bankynyň maglumatlaryna görä, sebäpdäki okuwçylar bilimleri boýunça Ýewropaly deň duşlaryndan 1,5 ýyl ýyza ýörenýär.